Sen ak ardular gezermet sana, waspın sığmaz, aydım gazal des sana. Bagtın keşfi düşýär Türkmenistana, cümle jahan gymmaty sen Aşgabat, zamananyň sunwaty sen Aşgabat. Assalamu alaykum mehman atandaşlar, evi televizyonlar. Paýtagtymyň adyny götürýän Aşgabat Teleýilim tarapyndan halk köpçüligine ýetirilýän Aşgabatyň Aýdym atly Aýdym taly diňjaş gepleşigimiziň bugünkü sany ýaýylma çykdy. Ne mehman atandaşlar, evi televizyonlar. Halifa arkadamyň, arkadaly terdarmyň saýatyna bugün küllerde hem medeniýet we sunwat işgärleriniň güni hem de mahtumlyk programymyň şygyret güni giňden dawarary ýagdaýda bellenip geçilýär. Bize şeýle bayramçylyklar bellemäne, giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaly terdarmyň köp sawallar ýa gahrman arkadaly terdarmyň janta bolsun tutýan tutumly işleri elmydama rowaj aldyn. Nemehwan atandaşlar, evi televizyonlar spurtatdan peýdalanyp şu medeniýet sunwat işgärleriniň güni hem de mahtumlar taýynyň şygyret güni bilen hormatly arkadaly terdarmydy, bütün türkmen halkymydy medeniýet we sunwat işgärlerini tüýsüremizden gutlaýar. Elmydama ýurdumyzda medeniýetimiz, sunwatymyz gülläp dursun, Aýdym taýyň owazlary ýanlan dursun, toýlara bayramlar ulaşsyn. Nemehwan atandaşlar, evi televizyonlar şeýle ýaşardy bilen gepleşigimiň şu tanyň mehmanyny tanışdyrýan. Biziň gepleşigimiziň şu tanyň mehmany ýaşdyky laýdynçymyz Maýa Quliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýatynyň bagtyar talebi Maksat Hudaýberdi. Maksat, gepleşigimizde hoş gördük. Size halkyň arkadaly zamanaty ýylyna Halifa arkadamyň hormatly prezidentimiziň taýynyna ulul üstünlikler arzu edýän elmydama okuwlaryňyzda şowurluklar ýaranyň bolsun. Sunwat ýolyny hem diňe üstünlikler hemranyň bolsun. Ene maksat bugün küllerde hem medeniýet we sunwat işgärleriniň güni, mahtumlar taýynyň şygyret güni ýurdumyzyň ähli ýerlerine şowgun derejede bellenip geçilýär. Netden biziň şu gepleşigimiz bir näçe fadanlar toprağyňyzda gelipdiňiz. Dedi hem şu ajaýyp bayramçylyk bilen tüýsüremizden gutlaýar. Elmydama bayramlar ulaşsyn. Medeniýet sunwat älemine hem şowurluklar ýaranyň bolsun. Maksat eneti Maýa Quliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýatyna bilim alyp berýärsiňiz. Gözel paýtagtymyzyň ähli ýerine bilim almana, zähmet çekmäne hormatly prezidentimiz giň mümkinçilikler döretip berýär. Ne bidem şol mümkinçiliklerden uğralyp şular ýaly owadan Aýdym taly gepleşikler halk köpçüligine ýetirýär. Eger mümkin bolsa, söhbetimiziň başyny şu gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz hakynda başlasak, has bir ýerine şermkädýär. Hawal maqsat gepleşigine sağlagyň üçin siziň aly bir döredijlik toprağynda ulus üstünlikler arzu etýän. Gözel Aşgabatymyz barda söýäşende Aşgabat şäherimiz şeýle bir aratda jany şypaly howa we beýik binalary, ýakty köçeleri, gizelerinde gündüz ýa suw saçyp duruşyny dinap durup, bas kalın josup hejany gelýär. Ynha men hem gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Maýa Quliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýatynda halifalardan bilim alyp berýän. Şu gözel paýtagtymyzda döwletçilik bilen meşgul bolmak üçin, Aýdym taly meşgul bolmak üçin, isleten sport bilen meşgul bolmak üçin ähli şertler döretip berilen, bize şeýle mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadaly terdarmyza talip berimizden köp sawallar aýtýan. Gahrman arkadaly terdarmyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowajlygy beklenýär. Spurtatdan peýdalanyp medeniýet we sunwat işgärleriniň güni hem de mahtumlyk programynyň şygyret güni bilen ähli halkymyzy gahrman arkadaly terdarmyzy tüýsüremden gutlaýan toýlara bayramlar ulaşsyn. Sag bol maksat, arzuwlaryň hasyl bolsun. Elmydama şu halkyň arkadaly zamanaty ýylyna azuda parahat ýurdumyzda siziň hem aýdymlaryňyz ýanglanyp dursun. Siz Türkmen we teleýilimine hem bir näçe aýdymlary halk köpçüligine ýetirýäňiz. Hormatly arkadaly terdarmyz bize ýaşlara ähli şertler döretip beren. Aýdym taýdan başyň çykýan bolsa, şonu halk köpçüligine ýetirmäne giň mümkinçilikler döretip berilen. Hem şu gözel paýtagtymyz hakynda bir näçe täsirli gurrunlar aýtdyňyz. Gepleşigimiň şu ýerine şu gözel paýtagtyny wasp edýän owadan Aýdym getiren bolsaňyz, tamaşaçylarymyza ýetiräýin.
Sawal maksat yerine yetirip beren gözel paýtatymyzy wasp edýän aýdymyň üçin elmedama size şular ýaly gözel paýtatymyzy asuda parahat ýurdumyzy hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatyny wasp edýän aýdymlarynda hem ululysynlyklar arzu edýän. Ine maksat söhbetimizi şu halifa şäherlik ýol hakynda dowam etsek hasy ýerine şermkä edýän sebäbi halifa arkadaşymyz bize medeniýet sungat äleminde baş halifa bolupdyr. Şoň üçin halifa arkadaşymyz bize halifalardan öwrenmäne bir näçe giň mümkinçilikler öğretip berdi. Nesem biziň gepleşigimizde halifalardan miras alan owadan aýdymlar getirendiňiz. Söhbetimizi şol esasynda dowam edelim. Elbette maksat halifa şäherlik ýol diýilende Gahrman arkadaşymyz bize baş halifa bolupdy. Gahrman arkadaşymyz bize halifalardan galan bir näçe aýdymlary täze öwüşgün berip halk köpçüligine ýetirmäni giň mümkinçilikler öğretip berdi. Ine men hem okuwçy ýyllaryndan bäri aýdamda ilki bilen meni öýde öz kakam ilkinji halifam bolupdyr aýdym aýtmakda. Ondan soň hem Lewap Velayat Ýüret Sungat Mekdebinde akademik hünär boýunça okuwa girdim. Soň şo Lewap Velayat Ýüret Sungat Mekdebinde de hem bir näçe halifalardan aýdym salyň iňçe sirlerini öwrendik. Nota sawatlaryny, bir näçe sallaryny, daşaýurt sallaryny, klassik sallaryny halifalardan öwrendik. Ondan soň hem gözel paýtagtymyzda ýerleşýän May Quliýewadyňky Türk Memleket Konserwatoriýasyna Bahtyar talip bolmak bagtyny ýeter etdi. Harky wagtda hem ýokary okuw jaýymyzda bir näçe halifalardan aýdym salyň iňçe sirlerini, bir näçe isimlerini öwrenmemiz dowam etýär. Halifalardan bize miras galan bir näçe owadan aýdymlary, saallary bar. Menem hem şo halifalardan galan bir näçe aýdymlary täze öwüşgün berip siziň gepleşiňize getirdim. Eger mümkin bolsa gepleşiňiz şu ýerinde halifalardan galan owadan aýdymlardan ýerine ýetip beräň.
Şırmayı darakınan Zültümü bölüp giryan Şırmayı darakınan Şırmayı, şırmayı, şırmayı darakınan Zültümü bölüp giryan Şırmayı darakınan Galanın dibinde bir kabun idim Etini idim do paçağın koydum Eyesi gelinle canım al idim Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Yelpese, yelpese, yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Galanın dibinde ekerler nari Geceleri yatmayın söyürler yari Saçını yerden ezin utarım tari Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Yelpese, yelpese, yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Galanın düğünde narimek bolmaz narimek bolmaz Sormaryan gözüne zatimek bolmaz Yar seni çın sevmese yardimek bolmaz Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Yelpese, yelpese, yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Yelpese, yelpese, yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Elinde yağlı o yelpeselendi Awal maksat halifalardan miras kalan owadan aydınlanan üçün elmidamasa da halifalardan öwren aydınlandakem ulul üstünlükler arzu edýän. Maksat biziň gepleşigimizde tomuş edýän ortamyz, biziň gepleşigimizde şeýleräk bir sahypamyz da şu gözel paýtagtymyzyň gözel ýerlerinden düzülen bir näçe sowal-jogaplar arkaly söhbetimizi dowam edelim. Ine maksat size berşek ilkinç sowalym Oğuzhan Suwçu durumlar toplumy. Oğuzhan Suwçu durumlar toplumyny siz bilýänsiňiz biziň halkara howa mendinimiziň ýanyna ýerleşýär. Şol Suwçu durumlar toplumy Guinness rekordlar kitabyna girildi. Näme tatyny? Umumy 14.180 hektara barabar meýdanyna täze tehnologiýalar ulanmak arkaly özara taýlaşýan çyralar bilen şöhretlendirilýän we dol programmalaşdyrylan suwçu durumlaryň 20-sini öz içine alýanlygy bilen Guinness rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2007-nji ýyl, 2008-nji ýyl, 2009-njy ýyl. Oğuzhan Suwçu durumlar toplumy näçinji ýylda Guinness rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2007-nji ýyl, 2008-nji ýyl, 2009-njy ýyl. Maksat diýsen gyzykly sowal. Oğuzhan Suwçu durumlar toplumy eger ýalňyşmaýan bolsam 2008-nji ýylda Guinness rekordlar kitabyna girildi diýip pikir edýän. Ha, demek siz anyk jogap berebileňiz, ýöne 2008-nji ýyl diýip çak bilen aýdýaňyz. Şeýlemi? Ha,
Ön gabat gelip görmäniňmi bu sowala? Gawat gelip gördüm. Ýene şu wagt dol ýazmy şunu ýalňysmyan bolsam 2008-nji ýyl diýip çak etýän. Ha diýmek şonu. O Hansu şu durumlar toplumy 2008-nji ýylda Guinness Rekordlar kitabyna girildi diýip jogap berýär. Şeýlemi? Ha. Berekella maksat. Hakykatdan hem 2008-nji ýylyň 29-njy iýuny Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Kutlaýan sizi şol jogabyňyz bilen size berjek inlik sowalym Gödel paýtagtymyz Aşgabat şäher bilen baglanşykdy. Gödel paýtagtymyzda Türkmenistan watanymyzda Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girilden defgalamyz diýten kän şoň üçin size berjek inlik sowalym hem Guinness'in rekordlar kitabyna girilden wakalamy bilen baglanşykdy. Size berjek inlik sowalym hem Gödel paýtagtymyz dünýäde ak mermerlen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2013-nji ýyl, 2014-nji ýyl, 2014-nji ýyl. Gödel paýtagtymyz dünýäde ak mermerlen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2013-nji ýyl, 2014-nji ýyl, 2014-nji ýyl. Maksat bu sowalyň jogany men gönden gün aýdyp biljek. Sebäbi bu sowala oku sapaklamada hem gabat gelýär. Gönden göniş sowalyň jogaby 2010-njy ýyl bolmaly. Ha diýmek sizanna Gödel paýtagtymyz ak mermerlen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna 2013-njy ýylda diýip jogap berýär. Ha. Ýadyňda şonakmy? Ýadymy düşýär. Hem maý aýynda bolmaly. Sebäbi maý aýynda Gödel paýtagtymyzyň dören güni ultoy dawryn bilen geçilýär. Ýalňysmysam şo maý aýynda bolmaly. Demek sizanna 2013-njy ýylyň maý aýyna Guinness'in rekordlar kitabyna girildi diýip jogap berýär. Ha. Berekella maksat. Anyk jogabyň üçin hakykatdan hem 2013-njy ýylda Gödel paýtagtymyz Guinness'in rekordlar kitabyna girildi. Size şular ýaly şol jogaplarynda ulul şowluklar ardy edýär. Maksat size berjek inlik sowalym şu Gödel paýtagtymyz bilen baglanşykly. Şu Gödel paýtagtymyzda düzülen bir näçe owadan aýdymlanma taýdanma bar. Size berjek inlik sowalym hem Gödel paýtagtymyz hakynda bir aýdym heňlen berýän şol haýt-haýdym şeň aýdym. Malya ulur. Etekle oter ak köpet dagy. Gozogun Maksat bulaydym Türkmenistan halk artisti Parahat Amandur diýip aýdym. Ha, sizdanna bulaydym gönnüň öni Türkmenistan halk artisti Parahat Amandur diýip aýdym diýip jogap berýär. Ha. Berekella maksat. Elbetde jogabyň dogry, hakykatdan hem Türkmenistan halk artisti Parahat Amandur diýip Gödel paýtagtymyz wasfedýän owadan aýdymlaryň biri Aşgabat diýen aýdym. Gödel paýtagtymyzda bir aýdym taýdan meşgullanmalyk, joşmalyk mümkinler. Enesem biziň gepleşigimizde ödürüjlüğüňizden owadan aýdymlar getirendiňiz. Şol aýdymlar hakynda bir tanıştyryp halk köpçüligine getirdik. Hasır ýerine şermkädýän. Maksat ulugabet bilen mesuat ödürüjlüğünden bir kısa aýdymy ýigder ýerine ýetip berdim. Ol aýdymlar bardy aýtdym hem biri söýü ýakynda aýdym. Sözleri Akçemal Hamradowanky, sady özümki. İkinji ýerine ýetip berjek aýdym hem Gülistanmy diýen aýdym. Ol aýdymyň sözi Ismylkyň sazy Monondepe Şahyrynky, sady özümki. Başsyna ona şol aýdymlary tamaşasynda getirelim. Ulugabet bilen.
Maksat sağ ol biziň gepleşigimize gelip bir näçe täsirlik gurulmaňyz üçin getiren owadan aýdymlaňyz üçin elmi dama size aýdymsa da elemini ulul üstünlikler arzu edýän ýene bir gerekde de biziň saklymyzy kabul edip sadanarlar toparyňyz bilen geleňiz üçin köp sağ bolsunlar diýip aýdymsa da elemini şowluklar ýaranyz bolsun. Sağ ol maksat sizem gepleşiňize çağıranyňyz üçin siziň aglyr döredejlik toparyňyza ulul üstünlikler arzu etýän. Şu pursatdan peýdalanyp bize öz aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetirip bermäne ul mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadagy serdarymyza talip ürününden köp sağ bolsunlar aýtýan. Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sağ, başlary belen tutýan tutumly işleri elmedama rowat bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp hem medeniýet we sunat işleriniň güni hemde Mahtumul Piraýynyň sygyret güni bilen gahrman arkadagy, hormatly prezidentimizi, mähriban türkmen halkymyzy gutlaýan bayrama toýlar olarsyň. Sağ ol maksat arzulan hasyl bolsun. Size hem ýene bir gedek aýdymsa da elemini sunat ýoluna ulul üstünlikler arzu edýän bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ ol, Sünke. Ine mehriban atandaşlar, edit teleworşiler, paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat Teleelim tarapyndan halk köpçüligine ýetirilýän Aşgabatyň aýdymly aýdymsal diňiz gepleşigimiň şu günkü tany şulardan ibaret. Bize şeýle owadan gepleşikler göder paýtagtymyzyň owadan ýerlerine ýazgy edip halk köpçüligine ýetirmäne giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize, hormatly gahrman arkadagy serdarymyza köp sağ bolsunlar diýip hormatly arkadagy serdarymyzyň jany sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj bolsun. Ne mehriban atandaşlar, edit teleworşiler şu pursatdan peýdalanyp medeniýet sunugat işgärläriniň güni hemde Mahtumul Atamyzyň sygyret güni bilen gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimizi, bütün türkmen halkymyzy medeniýet we sunugat işgärlärini tüýtürmeden gutlaýar, elmydama toýlara bayramlar bolsun. Gepleşigimiziň inlik sanlaryny görüşýänçä hem hoş, sağ bolun. Toy bayramny kertene goşup selerim kene dutarım alı ele nunglap çoşsama dene taripim geledine bakmatyň mekany Dağlaryň atany, akbal gülüp bakany Seýýäsiz watany, baky baltyň mekany Amul kadyr tolkunýar, ak ýollara galkynýar Joşy bilen ýalkanýar, dostlugynyň mekany Toy bayramny kertene, goşup selerim kene Dutarym aly ele, nunglap çoşsama dene Taripim geledine bakmatyň mekany